Mälim Morşiýaly Aziýa çempionatyna 24 döwletden 500-den gowrak türgün gatnaşdy. Boks boýunça 15 hemde 17 ýaşly türgünlerin arasynda Taşkentde geçirilen Aziýa çempionatyny ýerleşmez baýrakly orunlar ýelediler. Balkan welaýatynyň Gylzarbaş şäheriniň 19-njy orta mekdebiniň okuwçysy Abdurrahman Rejepow 48 kilogram agramda 2-nji orny ýelep, gümüş medala manasyp boldy. 40 kilogram agramda Arslan Rejepow ikinci, 66 kilogram agramda Yunus Maşaripov üçüncü, 80 kilogram agramda Samir Saburov üçüncü orny ýelep, degişillikde kümüş bürünç medallar gazandylar. Olar Daşoğlu şäheriniň 6-njy, 2-nji hemde welaýatyň 32-nji orta mekdepleriniň okuwçylarydyr. Türkmenawa şäheriniň 31-nji orta mektebiniň okuwçysy Rustam Bahramow 46 kilogram agramda 2-nji, Çäjew etrawynyň 2-nji orta mektebiniň okuwçysy Atabek Hojaýew 46 kilogram agramda 3-nji orny ýelep, degişillikde kümüş bürünç medallary ýelediler. 60 kilogram agramda çykyş eden paýtagtymyzdaky 55-nji orta mekdebiň okuwçysy Ezer Muhammed Murat Durdiýew 3-nji orny ýelep, bürünç medala manasyp boldy. Şeýle ýeňişden gazanmagynyň göz başynda hormat prezidentimiziň türgünler baradaky gollawynyň, gahrman arkadagymyzyň binýadyny berkden tutan özgertmeleriniň duranlygy aýratyn bellärlikdidir.